Trend Gerçekten ýoldan mi? maňa bir Trend ýoldan maňa bir gulply türsükden ugrat. Gulplap goýmasa durada gelip baralak ýör. Cezaly mı? Cezaly mı? Cezaly, İslam. cezaly zat bolarmy? Neme? Sen durasy gelip barana göni saklarmy sen her gezek her gezek kiçijek bolanda seni görkezerin sen suratyňy görkezerin. Dur ho dur ene şu gyza garaşmaly garaşmasa o körpäm hoş geldiň. Gucci Gucci. Boýuň näçedi seň? 1.70. E men doňýanmaý. Ýo gülýär. Aýaz Ýo hoş gülýär. geldiň. Başga başga niräňde döwme bar? Başga niräňde döwme bar? Sadece bu. Gowy gowy gowumy özüňiz hoş geldiňiz. Diňe şo bar başga hiç ýeriňde Men ýokmy? hoş Dogryňy aýt. geldiň arkadaşlar. Dogryňy aýt Işden aldama. duyuyoruz. Bir ýeriňde ýokmy başga? Iki gül, iki gül. Ulvi. Iki gül, iki gül, iki İki gül gatyn bir açaýdyň. arkadaşlar. İki gül. Aý bu gün ýaňy işlemedem Karşımızda 22 win var arkadaşlar. Alalım İki gül, şunu. iki gül. Öý, 22 win bardyr gidirmek. Keş agam, 1 1 3 3 5 Teşekkür 5. ederim. Çok Adyň sağ olun. üýtgedeýin, adyň normal. Ee, benim donatörlerim burada. Haberin olsun. Donatörlerim Men burada. ad, öý, ýe, şu oturjak görsem çykarsyň. Senden ol bilmeli. Ulvi de yeni mod, mod- moderatörüm benim. Artık İki gaty. arkadaşlar ne atarsak 2K'da şu an. Atalım karşımızda 22 bin var. Oğlanlar 22. Ayamıyorum arkadaşlar. Var olsa atalım, yok olsa canınız sağ olsun. Yediler Mars. Hadi arkadaşlar Tamam, iki cezalı katı. PK 22 bin alacağız. Spasibo, spasibo. Bravos, bravos. Teşekkür Evet, ederim canım. He? Cezalydyr. Cezalydyr, Bilýän. cezaly. Häzir ceza çekýän bilýän değil mi? İslamcan. E, o, Burada diyorum. Burada Barmaklan şu an neyse neyse. burada diyorum Sprouse var diyorum sana anlıyor musun? Sprouse var. Ee, nasılsınız bakalım? Alihan hoş geldin. Oglanlar efirim doňup dur gaýrat ediň. E 10 sekunt galanda men utuljak borsam boýun alýan ýöne çyk 22 bin gitmesin. Barmaklaň bas. E çörek Fusk yok. Näçe näçe Hoş geldiniz. Fuskyo. Fuskyo Gucci. teşekkür ederim. Efendim. Näçe şu wagt sen näçe men opş efirim doňdy men. Sen 800 ben Açyldy 1500. açyldy. Açyldy şu wagt açyldy. Gaýrat ediň, Arkadaşlar barmaklaň. cezalı PK'dan atırlar, moderatörler. Gayret edin. Cezalı PK. Ne olursa atalım, yok olsa canınız sağ olsun. Kurban geldi, hoş geldi. Alihan hoş geldi. Eldiven yok mu bizde? Eldiven yok mu? Gerçekten mi yok? Ulvi'de var eldiven. Ulvi neredesin? Ýokmy hiç kim bas bas keş agam sen ma 1 1 3 5 5 5 7 gen. E 40 sekund galdy 40 sekund galdy 22 bin ma gitdi häzir. Salam salam. Beýli spasi beýli agam alyp çykmasaň bolmaýar beýli. E gelýärler he, gelýärler. 25 sekund 25 sekund. Arkadaşlar geldiler ya. Cezalı PK kim var? Spring hoş geldin. Yayın paylaşalım. Onlar- Yayın paylaşalım arkadaşlar. Yayın yayın yayın. Kaybedemeyiz. Son saniye arkadaşlar. Son On- saniye. Son saniye. 5 Beýli. 1 3 1 3 3 5 5. Ýedigen spasiba Ýedigen. Bile. Gaçmaň iň oňat wagty da şu wagt ýaýyn doňdy. Gaçalymaý arkadaşlar, gaçalymaý. Dur eşdi. Şu wagt normal işleýärmi men? Hawa. Gucci. Täzeläk geläý bolmasa. Şu wagt gowy işleýär meňki. Hawa, gowy işläp dur seňki. Ýo, gowy işleýär. Oradan görnüşine gowy görünýär. Men Men hemme zat gowy işleýär. Mehmet tank oýna. Neme edip bilemok, başgarak zat. 1 3 5 e men efirim bile. Doňup dur a. Begli sag bol agam. Köp köp minnetdar. 1 3 5 5 minnetdar köp köp. Janyň sag bolsun. E. Arslan nirä gitdi? E meňki doňýama şu doňanokmy meň özüme nä doňýan ýaly bolup dur. Giç efir bir hili giç hereket etýär. Bolýa bir Sinan Gucci Bey. tans oýnap ber bir. Gucci. Ay pardon da ýaýynda tans oýnamıyorum ya. Başga jeza verebilirsin. Bolýa bol on 25 gezek oturyp dur. Gerçekten men oturup duracağım mı? Sen kıza göre bir, Aynen. sen kıza göre bir şey ver, ben de erkeğe göre bir şey vereyim. Tans et diýdim. E, PK'ny kabul etdiňmi şu wagt? Men etmedim diýip görünýär. Yok ettim ben. Näle etdiň? Şu wagt Begenç gidip hoş otyryn geldin. PK. Arkadaşlar 5 kişiden gül lazım. Herkes bir tane bir tane gül atabilir mi? Herkes. Üf, Sinan Bey ama- hoş geldiniz. Vales Ya, hoş gül geldiniz. lazım ya, Arkadaşlar olur. cezalı PK. Bir kere kaybettik. 23 win var karşımızda. 5 kişiden gül lazım. Mehriban teşekkür Näme ederim. bolýar meň efirime? Şu wagt kim näme bolup otyr? 5 sany gül oglanlar, 5 gül ýa bas. Näçe sekund galdy efiriň gutarmagyna? Ýok, sorma efir doňupdyr. Açdykmy? Bolýar. Iki gatynda iki gaty zat diýip men aýsa görema. Mende görnenok opşy men ekranymda görnenok. 3 minut galdy iki gaty iki gaty. Bas bas agam kim bar? Efirde de Kim podarka gelýär? Begli agam sag bol Begli. Keşa Keşa Begli. Zülfü siyahım Peykan değdi sinem Yaralandı gel Olmaz kun. Hakkı için Ağlatma beni 750 40 bolýar. E men ne op şu gör Keşa. Sevda candan Aralandı gel Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Keşa. Ya Kimse yok mu ya? Bir tane kralımız yok mu? 2K yaptılar ya. Bir tane balina sallayalım ya. Dur dur abi Sinan dur. Bey Ya burada da mı? ul beylek bek. Biz de Sinan Bey olsa alıp çıkardık. Arslan hoş geldin. He. Gucci. Dark Soy hoş geldin. Gucci. Ceylan. Efendim. Efendim. Ceylan çöktene. Näme deýin? Aynen öyle oturup dur olmaz gezek. O tarafına seyredip oturup dur olmaz gezek. Dur bir saniye bir tane moderatörüm geldim ona bakayım bir saniye. Alihan. Dark Soy. Arkadaşlar vallahi cezalı. 20 kere deme. Awa o 20 gezek ayna seyret o tarafa seyret aňryňa seyret aňryňa aňryňa. Awa şeýdip. Dur ayna seyretmeyeceğim. Böyle oturup duracağım. Tam gapdal dur aýony gapdal gapdal dur ýan. Böyle Biraz, mi? biraz birazcık daha biraz aynen aynen. Aynen aynen. Yok. Bolýar ýan dur. Allah'ıma kurban İslam hayırdır. Böyle oturacağım. Neredir? Ýuwaş ýuwaş ýuwaş. Ýuwaş. Ö, hemme zatda şeýdip oturup durýan bolsa döwersiň aw sen aw. Kim utdy? Ýene ikinji ýere utdukmy biz? Ne yapıyorsun? Ceza çekiyorum ablası. Ay. Şu iki unuttuk mu? Ha, gidip oturayım böyle. Преснасни. Я хорошо. Ну, Потом ноги будут болеть. Aa, o skut kaptır bas. İşte görünür. Kut şu an işte görünür. Bebe görünüyor. Koydun görünüyor kızır. Uttun ikincine mi tuttursa? Gözde, karoçi. Bolly bolly utupdyr. Sag bol agam kop kop keşe bir ellik aldyk agam keşe ellik dursun begli agam kop kop minnetdar keşe begli kop türk kim ay jem türk kim türk alýaň ne kim haýsy türk almaly türk alýa kim türk almaly Karoç bir gezek seret men harasadyň harasadyň aýdymyny açjak ha sessizlik Hawa. Harasadyň aýdymyny açjak böküp böküp tans oýna lezginka böküp böküp. Bol açýan. Sen kabul etýäň dämi? Nä men mesele de edjeň ýalaňa jylga diýseň. Bol böküp böküp. Ay şu ady işledi. Şeýdo Seýdo abi nasıl aljam ben Cem. Diýsem geleni o. Bagtly boljakdy Wah zalym Gadyrsyz zalym Wah zalym Bile ýaşa E aýdyma görä däl sen türkmenska znaýu pažalsta aýdyma görä däl böküp böküp oýna böküp böküp. Böküp böküp seret men meni gözle. Ömürlik söýjekdi Wah zalym Zaten ya dedim ya uf. Böküp Bu böküp. nasıl bir ceza? Süleyman hoş geldin. Bol. Gadyrsyz zalym Eý zalym Hany maňa diýýädiň-ä bir wagt sen janym Näme üçin meni taşladyň Näme üçin meni taşladyň Senem taşlyk Senem ýat Senem agla men ýaly Senem men Ay ýaly agla oýna ber sen. Sesiň ýok. Bura oýna otur-da keýp alyp. Bol böküp bök keýp alyp oýnama gylyny tutýaň. Neme böküp bök oýna bol. Eý zalym Geçmişi ýatlap ýene otladym çilim Hiç haçan taşlajak däl diýdiň-ä meni gülüm Indi Ýeke aýakda bök garaýdy. Sebäpsiz gitdiň gadyrsyz günäkär özüň Seň bilen hemme geçen pursadym ýadymda Hemme kişiň ýary bar ýöne ýok sen ýanymda Ýanymda boljak diýipdiň iň agyr halyňda Näme üçin gelmediň seni başda çagyramda Indi näme etseň et asla tapmaýaň meni Seň giden günüň bara zordan Dur he dur. E, vallahi iki yoruldum ya, geldi, arkadaşlar. Otur otur iki katı geldi. Hani onu? Adil Bey teşekkür ederim arkadaşlar. Dört kişiden gül istiyor. Hep beraber destek Eý olalım agam ya. sag bol. Kaç yıl bir kere ceza veririm. Daha yetiştin Bir ay. kere. Dört kişiden gül lazım. Hadi Bey teşekkür ederim. İsmail teşekkürler. 24 bin var 24 bin gayrat. agam. Sag olasıňyz. Çok sag olun. Keseňize bereket. 50 häzir 50. Awa baba 50 soňky 25 sekunt. Agam 24 bin var El, e, gidirmäliň. eldiven koyacaklar. Bizde yok mu eldiven? Häzir, häzir. Agam 50 at keşe. Alın 50 agam 50. 24 bin. O boz gel agam 24 bin bak gidirmek bolma. Keşe. Alın onu. Boz geldi boz. Agam 15 sekund. Boz dur agam dur häzir dur. O, Suraç şa suraç. Alalla bir elli. Sag bol agam boz Khalifa Begli Keşe. Köp köp minnetdar. Daway görüş bollay sen utup ýa dedim men. Tamam hadi iyi yayınlar. Dur dur bir jezam bir jezam bir jezam dur. Dur o gitjek bagam. Ay bu. Tamam. Peýda peýda şu gelir. Ya Ya Aylara'ya geliyordu ya o boss gelmiş onlara. Boss Gir gelmiş. gelin. Karoç neme diye. Seňkileň hemmesi 35 santiydi. Hemmäňizi bir bossdan başla birinji oçur bossun. Boss 1 metre olmagy mümkin ölçek görünüyor. Gygyr. Başka ceza veren mi var? 35 santi elleriniň uzynlygy diýip boldy. Nä erbet zat diýdim şu wagt. Ellerini uzynlygy diýsem bolýarmy? Awa, öyle düşüner. Awa. İslam'ın çetinin ellerinin uzynlygy 35 de 50 santim şun yok. E ol ýaly boldy, ha, bol. Boss ýöne boss'un 1 metrdi. Ýöne boss'unki 2 metr. Daway. Görüşürüz iyi yayınlar.